Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين Zamaniki Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam agşam müşrikine Kuraýyş, sarany Kuraýşyň mejlisine bardylar. Ba umydy ki bular şaýat iman getirse, amma ýok. Pygamberimize öte dünýäni wada berip, dünýäniň mal-matasyny wada berip, Dawet-u tablyg diniň alyny almaklykda tubular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kabul etmediler-u o ýerden çykdylar-u gitdiler. Soň bular öz işlerinde beter bir gahar geldi. Aýtdy ki, Muhammedi näme etsekkä bizler diýdi. Muňa dünýäni wada berýös kabul eden ýok. Muňa arbaplygy berýös kabul eden ýok. Muňa patyşalygy pişinhat etýös kabul eden ýok. Indi muny bizler näme çäre etsekkä diýip bular öz işlerinde gaty pereýşan boldular. Soň içinden Abu Jähl aýtdy ki, Abu Jähl beter nadan ynsandy. Asyl ady Abul Hakemdi munuň. Nadanlygynyň elinden Abu Jähl boldy. Ýagny nadan-u jahiliýetiň dosty, ýagny hemnişin-u garyby ýa atasy. Anynda Abu Jähl aýtdy ki, Sizleri men Muhammetden dyndyraýynmy? Soň bular aýtdy ki, Kaşki şonýan iş etseňiz, nädip dyndyryjak? Abu Jähl awalama bir iki-üç mertebe şinýan kast edente, amma Hezreti Jibraýyldan gördi görjegini, indi bazam bil özüne gelen ýok. Abu Jähl bazam nadanlyk etýär. Aýtdy ki, Muhammet diýdi, ertir wakyt bilen daň bile gelýär garaňkyda, Käbäniň ýanynda gelip, namaz okýan diýip eňilip turup oturýar. Ana şo bile men muň işini bitireýin diýdi. Eger ijaza bolsa we meniň yzymda dursaňyz. Tamamy sarany Kureýş wada berdiler. Eý Abu Jähl diýdi, eger sen şul işi etseň-ä yzyňda biller diýdi. Hiç gaýgyrma. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ertesi wakyt bilen geldiler Käbäniň ýanyna, namaza durdular. Abu Jähl muny pelläp duty uzakdan. Soň eline bir ketteken daş alyp geldi we başga sarany Kureýş, moýsefid arbaplaram bar Kureýşiň. Ne bular gije uhlaýarlar, ne bular ertir daňda uhlaýarlar. Hulasa Pygamberimiziň yzyna düşenler aýakýalaňaçlap. Amma bihabar azinki Allahy Mutaal muny goryp otyr, Allah Taala yzynda munuň. Ana soň Jibraýy eňki Abu Jähl ketteken daşy alyp geldi Pygamberimiziň ýanyna. Pygamberimiz aleýhissalam seždä barjak bile Abu Jähl kellesine urjakdy. Golaý geldi, golaý ýakyn geldi. Takryban bir metr ýan galdy Abu Jähl daşy rakam göterip urjak bilen birden eli ysman daş ýere gaçdy. Daş ýere gaçdy, Abu Jähl war-hata bolup yza gaçdylar. Awalam şundan bir halat bolupdy. Abu Jähl yza gaçdylar. Indi uzakda ýaranlar görüpdi Abu Jähliň hem diwarlary. Abu Jähl diýör, aýak-el ysman galdy, aýysta-aýysta bilen hem diwarlarynyň ýanyna geldi. Hem diwarlary sorady aýtdy ki, Eý Abul Hakem diýdi, haýratçylykmy diýdi, näme boldy? Abu Jähl aýtdy ki, Haýratlyk däl diýdi. Men diýdi, Muhammedi urjak bolup daşy ýaň göteripdim ki, bir ketdeken, bet heýkel u bet şekil düýe, ne onýan düýäni meniň gözüm görenti, ne hyýalyma gelýöti. Çynany ketdeken dişleri bar, çynany ketdeken agzy bar, garyp ki men ýugulsa diýdi. Muhammedi urjak billem, ortama gelip galdy diýdi, men şondan gorkup gaçdym diýdi. Ýagny aňsatlyk bilen özüm gutaram ýok diýdiler. Ana soň Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, ashaby kirama aýdantylar, riwaýatda gelýär, bul Jibraýyl aleýhissalamdy. Allah Teala tarapdan geldi, Jibraýyl aleýhissalatu wessalam te meniň ortam bilen Abu Jähliň ortasynda perde karar boldy. Eger Abu Jähl maňa kast etsete, onda Jibraýyl tike-tike ederdi, ana munýan riwaýat gelýär. Hulasa indi bular hiç işem edibilmedi. Pygamberimize ýaňky nauzbila öldürjek bile Jibraýyl gelse, Pygamberimize kowumlaryndan diläp, meleý amda dardan asjak bile yzynda agynlary dursa, indi muny nätse boka, bular pereýşan hal boldular. Ana soň öz içlerinde ýene meşwere etdiler, aýtdy ki, Eger Muhammedi şyl din-u tablygyndan alyp galjak bolsaňyz, ketdeken kurbany gerek diýdi. Ho nädip kurbany? Ýagny sizler hem bäzi akydalaryňyzy ýogatmagyňyz gerek diýdi. Bäzi akydalaryňyz, bäzi fikirleriňizi ýogadarsyňyzlar diýdi. Gaýry zol Muhammet ele gelmiýor. Meşhur indi bul öz içlerinde. Ho bular aýtdy, nädip bizler bäzi akydalarymyzy ýogadale? Aýtdy ki, Muhammede onda pişnihat edeliň. Bul ne dünýäni pişnihadyny kabul etdi, ne patyşalygyň hiç zady etmedi. Gorkuzdygam bolmady. Hatda ýaranlaryny öldürdigem, hop, gynadygam bazam bul bolmady. Indi bir ýol galdy. Ol näme ýol? Aýtdy ki, sizler baryp pişnihat ediň Muhammede, aýdyň ki, ybadaty bile edeliň. Bile edeliň, ýagny bul mana, ýagny biz sen bizleriň hudalarymyza huda diý, hiç zat diýme, we bizlerem seň hudaňa huda diýeli, hiç zat diýmäli diýdi. Ana şul, şunçalyk ediň diýdi, Muhammet gaýdar diýdi. Ana soň bular jemlenşip, öz işlerinde meşweret etdi, kim intihap bolsun aýtmaklyga, soň üç nefer ýa tört nefer intihap boldy, As ibn Wail, Walid ibn Mugaýra we Umeý ibn Halaf, iň sersahtarynam şulardylar. Ana bular intihap boldular baryp, Pygamberimize şul gepi pişnihat etmeklik üçin. Bular indi Pygamberimizi agtardylar gördi, Hezreti Resulullah aleýhissalatu wessalam Käbäniň daşyndan tawaf edip ýör. Bul üçüsi geldi-de, aýtdy ki, Eý, Muhammet diýdi. Bir musalihat üçin geldik diýdi, sulh edeli ortamyzda. Mundanam bir gep bolarmy diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Hop, aýdyň diýdi, nämä sulh etjek? Soň bular aýtdy ki, Eý, Muhammet diýdi, bizlerem diýdi, seň Hudaňy Hudaň bileli we senem bizleriň Hudamyzy sökme, gepleme, daş diýme, Huda bil, ýagny senem bizleriň Hudamyz ybadat et, bizlerem seň Hudaň ybadat edeli, ana şo ortamyzda sulh geler diýdi, ortamyzda byradarlyk kaýym bolsun diýdi. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, jogap bermänti ki, Hezreti Jibraýyl aleýhissalatu wessalam asmandan geldiler. Sureý Kafiruny getirdi. Allah tebarek we teala Sureý Kafirunda näme diýýär? Kul, aýtgyn eý meniň Habibim sallallahu aleýhi we sellem, Ýa eýýuhel kafirun, eý kafirler, la a'budu ma ta'budun, sizleriň ybadat etýän hudalaryňyzy men ybadat etmeýän filhal. Ýagny filhal, mana derrew men sizleriň hudalaryňyza ybadat etmeýän. Lakin bir gep ýene bar, sizler wada berýärsiňiz ki, seniň hudaňa bizlerem ybadat ederis, seniň okaýan namazyňy bizlerem okyrys diýip aýtýarsyň, amma ýok. Allah Taala näme diýýär? Wa la antum abiduna ma a'bud. Sizlerem etmeýärsiňiz meniň hudama ybadat. Meniň Perwerdigaryma sizlerem ybadat etmeýärsiňiz. Ýagny wadaýy huşky haly berýärsiňiz diýip, Allah tebarek we teala Jibrailden bul surany iberdi. Ho yzyndanam şul mana gelýär, Pygamberimiz aýtýar ki, La we la ana abidun ma abedtum. Aýendada-da men sizleriň hudalaryňyza huda diýmeýän we sizlerem diýmeýärsiňiz belli gep ol. Onda nädeli? Lekum dinukum we liye din. Sizlere öz diniňiz bolsun, maňa öz dinim boluň. Men öz ruhuma goýuň diýdi ýagny. Men sizleriň hudalaryňyz bilen işim ýok we sizler hem meniň dawet-u tabligymy, ýagny meniň bul edip ýören dawet-tabligymy alyn sizlerem almaň sizlerem işiňiz bolmasyn diýip Pygamberimiz aleýhissalam bulara aýtdylar kabul etmediler. Indi garaň şul lekum dinukum weliye din şo zamandady. Bul soň mansuh boldy. Syrf lefzi Kuranda galdy, manasy mansuh boldy, hökümi mansuh boldy. Indi bu zamanda kafyra bizler aýdybilmeýäs ki, ýagny sen öz diniňde bol, bizler öz dinimizde, bul soň bolmady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam taraky etdiler, musulmanlar taraky etdiler, soň bolsa ýa şemşir diýdi, ýa bolsa iman diýdi. Ikisi iki ýoluň biregi. Soň sizleriň öz diniňiz özüňiznki diýip bul şo pillänti. Soň bul mansuh boldy hulasa. Ho munuň bahsi köp bu ýerde wagt ýok oňa. Ana Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam böt jogap berdi bular naumyt boldular. Naumyt boldular. Soň bolsa ýene bir pişnihat etdi. Kança wagtdan soň pişnihady şylty aýtdy ki eý Muhammet diýdi. Onda gel diýdi bir ýyl seniň hudaňa bizler huda diýeli we bir ýyl hem bolsa sen bizleriň hudalarymyza huda diý. Bir ýyl wagt alaly, hemişe däl, gel diýdi. Soň aýat geldi, ýenedem Jibraýyl aleýhissalatu wessalam bul aýata keldi, Kul, efegaýrallahi te'murunni a'budu eýýuhel jahilun. Pygamberimize aýtýar ki, aýtgyn eý meň habibim, aýa Allahdan başgany ybadat etmeklige maňa düşündirýärsiňizlermi, emr etýärsiňiz? Eý nadanlar, ana bul aýat geldi, soň bular kamilen naumyt boldular. Kamilen naumyt bolup, indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan ýanyna gelip masalihe etmekligi gaýrat etmediler-u, bular gitdiler soň. Indi şunça majarany bolsa Abu Talyp görüp otyrdy. Abu Talyp bilýärdi ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen bularyň düşmenligi hili piş giden. Pygamberimiz bular aýanda-da goýmaýar. Abu Talybam beter garrynty. Amma iman getiren ýokdy, yzynda duty Pygamberimiziň. Soň bul diýo, Beni Haşym we Beni Abdulmutallyby jemledi. Musulman bolanynam jemledi, kafyrynam jemledi. Pygamberimiziň agynlaryny ýagny. Hemmesini jemläp, ýaňky Käbäniň ýanyna alyp geldi. Indi müşrikini Kureýşem görüp oty. Käbäniň ýanyna alyp geldi-de, Abu Talyp bulardan ähd-u-peýman aldy. Abu Talyp pygamberimize difa etmeklige bulardan ähd-u-peýman aldy. Bularyň hemmejigi ýany, maýda bolsun, jawan bolsun, ketde bolsun, musulman bolany ýa kafir bolany, hemmesi ähd-u-peýman etdiler ki, bizler Muhammediň yzynda bar diýdiler. Ta bir katra janymyz barça, Muhammedi başgaň eline goýmaýas diýip, bular wada berdiler, ähd-u-peýman etdiler. Gaýraz bir manhus ynsan galdy, Abu Lahab. Abu Lahab Abu Talybyň dogany bolýar, pygamberimiziň agasy bolýar bulam. Abu Lahab aýtdy ki, diwana bolupsyňyzlar diýdi. Bes-de Kuraýşy sizler özleriňize düşmen edip bir Muhammet üçin, Muhammedi teslim ediň öldürsinler gep halas bolsun diýdi. Lakin Abu Talyp aýtdy ki sen bilen içimizden çyk diýdi. Ana Abu Lahab kowumdarlykdan çykdy indi bu ýerde resmi boldy ýani. Abu Lahab bularyň içinden kamilen çykdy aýryldylar, lakin başgalar hemmesi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yzynda durmaklyga ähdu paýman etdiler. Soň müşrikini Kuraýş Gördi ki, bular has piş gitdiler. Beni Haşym we Beni Abdulmuttalib bıçakaç ile yzynda durdy Pygamberimiziň. Indi resmi tarykada bular yzynda durdular, görüp otylar. Tört hepde ýa ondan kemräkde tört däne ketdeken wakyýa ruh berdi. Munam bilýoty bular. Ol ketdeken tört wakyýa näme? Iň owal Hazreti Hamza iman getirdi. Ikilenji Hezret Omar iman getirdi. Üçlenjisi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam beter öz işinde musammim, ýagny kaýymdu, muzabzab däl. Hiç muzabzab däl. Pygamberimiz hatda gerdeni gidinçä, kellesi gidinçä bul işiň yzynda, bul. We törtlenjisi bolsa tamamy Beni Haşym we Beni Abdulmuttalib ittifak gurdular ki, Pygamberimiziň yzynda durmaklyga. Ana bul tört däne wakyany müşrikini Kureýş görüp gaty pereýşan boldy. Hili gamgyn boldular, öz içinde jelse aldylar. Jelsesem indi merdimiň içinde däl. Jelsedem nirde aldylar? Beni Kenananyň deresinde baryp aldylar. Beni Kenana bir kabile-te, dagyň götünde-te. Bularyň deresine baryp, Dereý Muhassap diýipdi. Dereý Muhassapda dagyň aşagyna baryp, bular ýaňky Sarany Kureýş we içinde bir bedbagtam bar, Abu Lahabam bularyň içine bardy. Abu Lahab kowumdarlykdan pygamberimiziň kowumynyň agynsyndan çykyp, olara goşuldy-da, müşrikin Kureýşiň içinde bular maşwara gurdular. Maşwara näme? Bular aýdyşdy ki, Byçaka çili bizler bulary boş goýberdik diýdi. Hiç iş etmedik. Abu Talyba lihaz etdik. Hop, eý Abu Lahab diýdi, seniň üçinem dik goýber, oram göter geler. Ýagny seniň üçin bulara hiç zat diýmedik. Indi bolmady diýdi. Indi halas boldy. Indi bizler bir gaty bir iş etmesek bulaň aleýhine başartmýo diýdiler. Ana indi bular gaty bir plan alýolar. Plan näme? Bular öz işlerinde hat ýazdylar. Tamamy Kureýş moýsefitler jemlenşip. Hat şylte, mundan buýaňa diýdi hiç kim Beni Haşym we Beni Abdulmutallib we kesani kişileriň yzynda diýdi. Walaw ki kimiň agynysy bolsa bolsun. Her kimi ki musalman men diýip şulaň yzynda dume, bulara mundan buýaňa tährimi ykdysady bolsun. Tährimi ijtimaýy bolsun. Hop, her naw'i tährim bularyň üstüne ýazdylar. Aýtdy, mundan buýaňa hyşy kowumlyk mamnu. Mundan buýaňa raftamat mamnu. Mundan buýaňa harydy furuht. Hatda Beni Haşym, Beni Abdulmuttalib, çizi ki Muhammet diýe hulasa, bulara ne bir zat satarsyňyz, ne bir zat alarsyňyz. Ne hyş kowumlyk edersiňiz. Ne biri gürrüň edip gepleşer diýdi. Hulasa her nawi ykdysat tährimi we näme tährim bularyň üstüne şonda ýazdylar. Hat ýazyldy. Ýazandan soň bular şas basdy ketdelere. Tapbalaryny basdylar, şas basdylar. Indi garaň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne kamilen tährim getirýär. Bul kafirleriň tährimi bar-a şu zamandadam. Bul täze gep däl bul. Bul şu müşrikini Kureýşden galan, bul şu kafirlerden galan tährim bular. Meselem mana şu bilen islami kişilerleň üstüne tährimat getirýärler. Bularyň hemmesi täze gep däl awaldan bardy ýani. Muňa çydamak gerek, sabyr gerek, howsala gerek. Allahy Mutaal ahyr musulmanyň üstüne rahm edip, toba kabul boldumy, taraky gelýär. Ana soň bular haty ýazdylar, ýazandan soň asyl haty ýazan diýip Bagyz ibn Amirdi. Riwaýatlar muhtalif üç neferiň ady gelen, amma sahyh riwaýat diýipdir Bagis ibn Amir hat ýazandy. Haty şul ýazandy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muňa beddua edendiler, şul hat ýazana. Beddua edendiler, şul hat ýazan adamyň eli şel bolupdy, falj bolupdy. Iki elem gurypdy ýany Pygamberimiziň bedduasyny alyp. Ana soň bular ähetnamany getirdiler-de Mekgede elan etdiler. Okyp berdiler. Hemme merdimiň mähzerinde okydylar. Lihaza muny alyp baryp Käbäniň içinden asyp goýdular. Käbäniň içine asyp, mundan sallap goýdular, ýaňky möhür tamam zat urlan toňa, indi tährim şuru boldy. Tährim şuru boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň kowumlary, kasany ki musulman bolan beter teňnada karar tapdy. Bulary tamam ýerden muhasara etdiler. Ýagny hiç kim muny bilen haryt-furuht etmese, ho hiç kim gepleşmese, kynçylyga galdylar. Ana soň Pygamberimiz Abu Talyp bilen meşwere etdiler. Abu Talybyň bir deresi bardy. Iki dagyň ortasydy. Şo ýerde munuň düýeleri bakylýardy. Ana Pygamberimiz aleýhissalam Abu Talybyň deresinde tamam musulmanlar-u, ýaňky Beni Haşymy kafir bolsun ýa muslim bolsun, hemmesi göçdüler. Mekgäni kamil terk etdiler. Mekgeden çykyp şol deräniň ortasyna bardy. Ana o ýerde muhasyra boldular. Tamam ýerden bular beklediler. Deräniňem hemme jaýyny bekledi. Ne tüjaret içeri girmeli, ne bular daşary çykmaly. Ne harydy-furugt edibiler, ne başga edibiler. Ana şonuň içinde bular mähkem gabaldylar. Takryban, Muharram aýyň awalynda tubul ýeddilenji ýylda. Pygamberimiz, pygamber bolan ýeddilenji ýylda ana bul tährim şuru boldy. Indi bul deräniň içinde näme halatlar musulmana gelýär? Enşalla bady kysmatlarda ony aýdarys. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, musulmanlar we musulman bolmadyk Beni Haşym, Tamamyz gynalýolar. Awlatlar meriz bolanpla däkter ýok, tebip ýok, ülkütdiler. Ho açlykdan hatda otlary, ýapraklary iýdiler. Ana şunýan halatlarda lakin aýakdan ýykylmadylar. Üç ýyl dowam berdi. Ýeddilenji ýyldan şuru ýeddi, sekiz, dokuzlenji ýylyň ahyryna çile. Üç ýyl takryban bular şu ýerde gabalyp durdular, amma zynda çykdylar hemmejige. Fakat Abu Talyp köp gynalanty, soň onlanjy ýylda Abu Talyp wefat edip, Hazret Hatyja enemizem şo ýylda wefat edip, Pygamberimiz Meraja gidip Taif ana ol halatlar gelýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.